Türkmenistan'ın Balkan velayetindeki devlet idare kärhanalarında Prezident Serdar Berdimuhammedowyň portretleri çalşylýar. Mundan başga da Prezidentin Maltumula adynyky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultoýunda eden çykyşyndan bir bölek plakada geçirilip, ol orta mektepleriň sınıflarında peýda bolýar. Bu barada Sewitiň idare kärhanalaryna tawşyryk berildi. Bu tawşyrygy ýerine ýetirmek üçin adatça bolşýaly büdjet işgärlerinden pul ýygnalýar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Balkan Vilayet Bilim Bölümüniň tapşyrygy boýunça Prezidentin sınıflardaky portretleriniň ählisi täzelenmeli. Bu özek onuň saçy ösgün ýagdaýda portreti çykypdyr. Şeýle-de onuň ýaşlar gurultoýunda eden çykysyndan bir sözlemi, ýagny 4 sözden ibarat paýhasly sözlerini plakada geçirip portretiň sag tarapyndan asmaly. Onuň ölçegi 1,5 metr 80 santimetr ululugynda bolmaly. Dip efirde adlandyrylmasylygyny soran Balkanly muallim aýtdy. Bu ýagdaýlar barada Türkmenbaşy şäherindäki 17-nji, 34-nji, 26-njy we 10-njy orta mekteplerde işleýän muallimlaryň ençemesi anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bellesek Balkanly muallimlaryň gurrunny edýän gurultaýy 1-nji sentýabrda paýtagt Taşgabatyň Mekan köşkünde geçirildi. Türkmenistanyň Maltumula adynyky ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultoýuna Prezident Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä, gurultoýda geçen döwürde ýerine ýetirilen işleriň jemlenildi we bu guramanyň öňünde durýan ileri tutulýan wezipeler kesgitlenildi. Şeýle-de onuň dowamında Prezident Serdar Berdimuhammedow hem çykyş etdi. Azatlyk prezidentiň anyk haýsy sözleriniň plakada geçirilýändigini häzirlikçe anyklap bilmedi. Ýöne habarçymyz bu barada bilim idaralaryna tawşyryk berilenden soň muallimlaryň her birinden 50-80 manat ýygnanyp başlanandygyny, bu serişdäniň käbir muallimlaryň alýan aýlygynyň tas 10 götürümne barabardygyny habar berdi. Men nol bütün 130 stavka işläp 1050 manat aylyk alýaryn çäreler, gazet, jurnallary abuna ýazylmak, klasyň remontu, okuwçylaryň depderleriniň daşyny ýazmak ýaly derwurluklar üçin her aýda azyndan 200-300 manat mejbur pul ýygymlaryna goşmaly bolýaryn. Innem prezidentiň portreti we plakat üçin pul goşmaly. Bu döwlet baş tutany hem öňkü prezidentiň ýagny kakasynyň ilata beren jebirlerini dowam etdirýär. Pedagoglar ucuyuptuca aylık verip öz portretlerini büdjet işgärlerine mecbur satýarlar. Muallimler kakasy ýaly bu prezident kitap bir ýazmasyny iptilek edýärler. Halkyň aladasyny edýän ýok, alýan aýlygymyz çağlarymyza ýetmeýär, bazarlarda bahalar keýigin şahyna çykdy. Dip mektep muallimi aýtdy. Türkmenistanyň idare kärhanalarynda prezidentin portretlerini we onuň aýdan sözlerinden käbir bölükleri asmak tejribesi ýurduň ilkinji prezidenti Saparmurat Niyazowyň döwründen bäri dowam edýär we bu büdjet işgärleriniň hemde okuwçylaryň, talipleriň hasabyna amal edilýär. Ýurtda prezidentin portretleri adyndan 2 gedek çalşylýar. Bu çäräniň dowamında portretde prezidentin eşikleriniň ýa-da saçynyň rengi ütgeýär. Kätede onuň keşfinde ütköşüklük bolýar. Serdar Berdimuhammedowyň portretleri soňky gedek şu ýylyň bahar paslynda, onuň 19 martda prezidentlik wezipesine girişmeginiň ideýany çalşylypdy. Şonda etraplaryň arasynda gatnaýan hususy taksilaryň aýnasynda da prezidentiň portretini ýelmemek talap edilipdi.